Bir adam şu gürrüň pygambarymyz sahabalaň arasynda açyk-açyk gygyryp-gygyryp aýdan gürrüňi şu. Bir adam höwere suwsap barýarmyş. Türkmen adam suwsasa näme diýýär? Tebsiredi diýýär. Gaty tebsiräp barýarmyş. Oham öňünden bir guýy çykypdyr. Guýyň içinde suw barmyş, bedere tanap ýokmuş. Bir rowaýatda şu adam zenanamyş. Haýsy bolsa onuň işimiz ýok. Ýa erkek adam ýa zenan adam. Oňam bir daýaw adam guýyň iki gapdalyna el aýagy bilen ýapyşyp, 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 iki gapdalyna el aýagyny diräp, guýyň etegine girip, ganyp-ganyp suw içipdir. Pygambarymyzyň mübärek agzyndan çykan hekaýa kyssa şu. Oňam ýuwaş şahsdan habardar bolup guýudan-da çykypdyr. Sümme haraja fe iza kelbun yelhes ye'kulu sera minel ataş. Daşaryk çyksa görse bir it lähläp dur. Ýeri gazyp, ýeri peşip, şu ýeriň etegindäki öli dilini degirip, gumy çeýnäp, şeýle lähläp duranmyş. Weh, men suwsaýşym ýaly bir-de suwsapdyr-da. Hudaý-eý, näce bolarkam? Niýeti gowy bil adamyň. Hudaýyň ýaradan bir it-de bolsa ýagşylyk edeýin diýip, aýagynda ädigi jyrmygy barmyşdyk. Şony çykaryp agzyna alyp, gaýtadan guýyň içine girip, agzy bile dolduryp, agzy bilen suwy çykaryp, itiň öňünde goýupdyr, it-de ganyp-ganyp keýp edip içipdir. Oňam Pygamberimiz aýdypdyr, Sümme emsekehu bifihi hatta raka, fesakal kelbe, feşekerallahu teala leh, fegafere leh, el hadis muttefakun aleyh. Hudaý Taala, Meň mahlugyma ýagşylyk etdiň diýip, Hudaý oňa teşekkür etdi, Tamam günäleň geçdim, jaýyň jennet diýip aýtdy şoňa diýipdir.